Salam mehriban gelingiler. Ne şu görýän alajaňyz gaýnynyň pahyryň öz ili bilen ören alajady. Görşüňiz ýaly ýüpekden örüpdir. Renklerini öz elleri bilen öz boyan renkleri. Ne üç tane dürlüden häzir men tede şu jaga ýönekeýje alajanyň örülüşini görkezmekçi. Bu alaca mumtik sapaktan, yani her tarafta 4 sapak koyup örülýär. Her tarafta 2 qara, 1 ak, 1 gyzyl bolýar. İlki bilen gerekli udaýanlygyndaky ýüpi almaly, hemde ortasyny bellep neşler ýaly halk etmeli. Bir ýere dakçyk bolanda şey dip geçirer ýaly halka gerek bolýar. Ne ortasyny belledik, edil orta arasyna düşer ýaly neşler ýaly ýönekeýje görnüşde alaja örmeli. Ne häzir ýakyndan görkedeýin, ne sagapdalan alyas aşakdan geçirip çöp kapdallakyň iki tane tapagyň arasyndan geçirip ýene öňkü kapdalmada geçirýär. Bulam alaja örmegiň iň ýönekeýje usullarynyň biri. Renkleri ýerine düşdi, bu da bir enaýyja owdanja alaja bolýar. Ne 2 barmak gal ördüm, şu yeterlik. Inne olsa videoda görüşüňiz ýaly edil orta arasyny bellep örjek halkajagynda dakýar, hemde örüp başlaýar. Bu örlenme ilki bilen renkleriň ýerleşik tertibi ak, qara, gyzyl, qara bolmaly. Ilki agy alyap, ikisini basyp, birini galdyryp çöp kapdala geçirýär. Enne bolsa çöp kapdallaky ýokurkyny alyp, ikisini basýar, ikisini galdyrýar, sağ kapdala geçirýär. Ne şu görnüşde. Ne ýene-de ne qaran gedegi, qaran alyap, ikisini basýar, birini galdyrýar, çöp kapdala geçirýär. Çöp kapdalak qaran alyap, ikisini basýar, ikisini galdyrýar, sağ kapdala geçirýär. Ne sağ kapdalyň alamyza 2 basyp 1 galdyrmaly bolýar. Sağ kapdallaky bär geçen sebäpli, çöpe geçen sebäpli çöp kapdalyň 2 basyp 2 galdyrmaly bolýar. Umuman örülüşi öňkü 24-20 tapakly alajalaryň örülüşini görkezişim ýaly ýöne şoň ýönekeýje usuly. Ne mehriban gelingiler alajan örüp boldum. Gaty ýöneköý eliň öwrenşenden soňra şular ýaly bir gaş ölçegine alajany güni 10 minutda örüp bolýar. Inni gaýmlamaly. Eger ýokarda halka etmedik bolsaňyz, ýa-ni ýokarda halka etmän kyn görseňiz, inni aşakda şular ýaly halka etseň bolýar. Men ýokarda halka edenim sebäpli şu görnüşde gaýmladym. Gaýmlandan soňra ya alajanyň içine bar renklerden ya da aylap alaja etseňiz, haýtyndan gutarsa, haýty renkden gutarsa, şu renkden ne şun ýaly tapakda gaýmlapçyk goýamaly. Ne mehriban gelingiler, bu videom size peýdal bolanmasa, like goýmagy, agza däl bolsaňyz agza bolmagy unutmaň. Tesvirlerde soraglaryňyzy, bellikleriňizi ýazyp duruň. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş, sag bolun.